Türkmen Hava ýollary togtudylan Istanbul gatnawlaryny öňünden bilet satyn alan ýolagçylaryň pullaryny gaýtarmaýar. Türkmen Hava ýollary wagtlaýyn togtudylan Aşgabat, Istanbul, Aşgabat uçur gatnawlaryny öňünden bilet satyn alan ýolagçylaryň pullaryny ýygyna gaýtaryp bermeýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Ýatlasak çarşembe günü Türkmen Hava ýollary gullugynyň wekili 26 fevral 30 mart aralygyny ähli Istanbul gatnawlarynyň wagtlaýyn togtudylýanyny habar beripdi. Ol bu çäräni koronavirus keseliniň ýurtda ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen düşündirdi. Türkiýede koronavirus bilen bagly hadise henüz hasaba alınmady. Şol bir wagtyň özüne Türk Hava ýollary Türkmenistana amal aşyrýan uçur gatnawlarynyň ählisine üznüksiz dowam edýär. Bu maglumatlaryň ýa-ni Türkmen News neşri Aşgabatyň aviakassasyna salgylanyp milli daşaýjynyň diňe 5901 belgili Istanbul gatnawynyň martyň aýagyna çene togtudylanyny habar berdi. Ýöne Flightradar24.com saýtynyň maglumatlaryna görä, gullugyň 5901 gatnawly uçury 27 fevral günü Istanbul uçuşuny ýerine ýetirdi. Saýtyň maglumatlarynyň ma'lum bolşyna görä, Türkmen Hava ýollary Türkiýe bilen aradaky ähli uçur gatnawlaryna dowam edýär. Kompaniýanyň wekili 26 fevralda Azatlyk radiosyna beren maglumatyny Aşgabat, Istanbul, Aşgabat gatnawlarynyň ählisiniň wagtlaýyn togtudylýanyny taýip aýtdy. Все рейсы отменены с 26 февраля по 30 марта. В соответствии в целях предотвращения завоза вируса отменяют рейсы. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu maglumatlardan bir gün soň 27 fevral günü ýurt içinden beren maglumatyny Istanbuly öňünden bilet satyn alan ýolagçylaryň pullarynyň häzirki wagtda ýygyna gaýtaryp berilmeýändigini aýtdy. Ýatyrylan Istanbul gatnawlarynyň ýolagçylaryna pullary gaýtarylyp berilmeýär. Türkmen Hava ýollarynyň kassasyna bu meseleniň çözüljekdigini aýdýarlar. Ýöne pullaryny desine ýygyna gaýtaryp bermeýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Istanbul gatnawlarynyň ýatyrylýanyny barada maglumatyn ýa-ni Flightradar24.com saýtynyň maglumatyna görä 26 fevral günü Aşgabat wagty bilen saat 8 töwereklerini Aşgabatdan Istanbula barýan Türkmen Hava ýollaryna degişli Tu-A921 gatnawly uçur hem Balkan welaýatynyň hawa giňişligine hasaba alyndy. Uçur gatnawlarynyň töweregindäki maglumatlar boýunça Türkmenistanyň hawa gatnawlarynyň başgulugy resmi beýanat ýaýratmady. Türkmenistanyň ýol gözegçilik polisiýasy ýene-de ýanan sürüjileri köpçüliklerini taklap başlady. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary köçelerdäki reýdleriň soňky birnäçe günde aktivleşenligini ýananlara dörli bahanalar bilen sürüjilik şahatnamalaryny ellerinden almak haýwatynyň atylýanlygyny habar berýärler. Indi birnäçe gün bäri polisiýa ýanan sürüjileri terror edýär, her bir ädimde saklaýar, äkli zatyn bahana gözleýär diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy 26 fevralda aýtdy. Onun sözlerine göre polisiýa zinanlaryň näme sebäpden saklanýanlygyny düşündirmeýär. Zinanlary gören badyna her bir ädimde saklaýarlar. Maňaýdyşlaryna göre ýene-de dilden edilen görkezme berilipdir. Dürli bahana bilen zinanlaryň sürüjilik şahatnamalaryny ellerinden almak hakynda diýip Azatlygyň habarçysy ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärlerine salgylanyp habar berýär. Türkmenistanda zinanlaryň sürüjilik şahatnamalarynyň ellerinden alınmagy şeýle-de täzesini alyp bilmän möhleti geçen dokumentlerini çalışyp bilmän çekýän kösünçlükleri bir ýyla golay wagt bäri dowam edýär. 2019-njy ýylyň başynda Aşgabatyň polisiýasy köçelerde awtolog sürüp barýan zinanlary saklap dürli bahanalaryň esasynda olaryň sürüjilik şahatnamalaryny ellerinden alyp başlady. Şonda Azatlygyň habarçylary hususy awtologlaryny sürmek gadagançylygynyň kanun goraja daralarda işleýän zinanlara berilenligini habar berdi. Soňra döwlet edaralarynyň işgärleriniň awtolog sürmek gadagançylygy gowşapdy. Sürüjilik şahatnamasyny almak üçin talap edilen dokumentlaryň uly göwrüminiň sanawyna pasportyň nusgasy, köne sürüjilik şahatnamasynyň nusgasy, ekzaminasiýon kartasy, familiýasy ütken bolsa durmuş gurandygy hakyndaky şahatnama we üç edaradan alynan medisina resmi namalary girýär. Emma bu resmi namalaryň ählisiniň polisiýa alınıp barylmagy ýananlara sürüjilik şahatnamasynyň beriljegini kepil geçmeýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň 26 fevralda aýtmagyna görä, ýylyň dowamında dokumentlerini tapşyran Aşgabatly ýanan sürüjilere şu gün köneçenli sürüjilik şahatnamalaryny ellerine almak başartmandyr. Sürüjilik şahatnamalarynyň möhleti dolup dokumentlerini tapşyran ýananlara täze şahatnamalary hiniden berilmedi diýip habarçymada aýtdy.
Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýananlar dokumentlerini kabul eden hematürüjülük şahatnamalaryny kenize çenli bermedik polisiýa işgärleriniň käbirleriniň munyň sebäbini asla düşündirmeýänligini beýlekleriň ýokurdan edilen tapşyryga salgylanyanyny ýa-da bir edaradan başgasyna uğradýanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ýananlaryň awtolog sürmägi mümkinçilikleriniň köpçülikliň çäklendirilmeginiň sebäbini resmi taýdan şu çaka çenli düşündirmediler. Mary şäheriniň jemaat hojulugynyň işgärleri ýerden 6-dan gizi 11 çenli köçeleriň arasaçylyk işlerine çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary jemaat hojulugynyň en çeme işgärine salgylanyp howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde habar berdi. Mary şäheriniň Kemine köçesiniň ugruna kommunal işgärleri ýolu gizi sagat 11 çenli syrdylar we baglaryň arçalaryň düýplerini akladylar. Agdarylan atylary gülekdiler diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä Marynyň vilayet hemde şäher häkimleri aýlanyp edilen işlere göz aýlandan soň gije sagat 11-de jemaat hojulugynyň işgärleri öýlerine uğradyldy. Marada güýçlü depkinni alınıp barlayan arasaçylyk işleriniň takyk sebäbi ma'lum näl ýöne tämirlikçiler bu işlerin golaýda şähere ýagyn güýçlü ýagyş sebäpli geçirilýändigini aýdýarlar. Fevral aýynyň 12-sine Mary şäherine güýçlü ýagyş ýagdy. We täze eklen güller düýüp tutman soň ýagyş gülleri ýere ýatyrdy. Olaryň üstüne palçyk basdy. Kemine köçesiniň üstünden palçykly awtologlar ýöräp hapalady. Inni ýollar uran soň ýokaryk tozan galýar. Biz mundan bir aý öň ýerden sagat 7-den akşam sagat 6-a çenli işleýärdik. Inni ýerden sagat 6-dan gije sagat 11-e çenli işleýär diýip jemaat hojulugynyň maraly bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet baş tutanynyň welaýatlary edýän iş saparlarynyň öň ýany welayet merkezlerine güýçlü arasaçylyk işleri geçirilýär.